Täjikistanyň awtoritar prezidenti Emomali Rahmon deslapky resmi netijelere görä berk gödäwçilikde we dabaraly ýagdaýda geçirilen saýlawlardan soň 91% çemes ses alyp 5-nji möhlete saýlany. Merkez Aziýa döwletiniň Merkez Saýlaw Komissiýasy 12-nji oktýabrda deslapky netijelere görä saýlawçylaryň 90,92 göterüminiň ýene 7 ýyl möhlete eýe boljak Rahmona ses berenligini aýtdy. Merkez Saýlaw Komissiýasynyň başlygy Bagtyyor Hudoýorzody 11-nji oktýabrda geçirilen saýlawlarda saýlawçylaryň 85,14 göterüminiň ses berenligini oglan etdi. 1992-nji ýyldan bäri häkimiýet başynda bolan Rahmon 4 gezek geçirilen prezident saýlawlaryna ýyly-ýylyna ýeňiş gazandy. Olaryň hiç biri de günwatar gödäwçiler tarapyndan erkin ýa-da adalatly hasaplanmady. Rahmon häkimiýet başynda Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenkodan hem uzak saklanan ýeketäk postsovet awtokrat bolup durýar. Saýlaw COVID-19 pandemiýasy bilen baglylykda Täjikistanyň ykdysady kynçylyklarynyň has agralan wagtyna geçirilýär. Pandemiýa çäklendirmeleri sebäpli ýüzler çömüň migrant işçi ýurt içinde tapylmaýan iş gazanç şertlerini tapmak üçin Russiýa gidip bilmeýär we ýerli ykdysadyýety güýçlendirmek üçin zerur pul geçirilmän galýar. 68 ýaşly Rahmon ýurduň jübi parlamentine hökümeti tarapdar partiýalary wekilçilik edýän we gaty tanalmaýan 4 dalaşgar bilen bäsleşýär. Olary ses berişlige bäsleşlik görnüşini bermek üçin tapylan fasat hökmüne garalýar. Deslapky netijelere görä Agrar Partiýasynyň Rustam Latifzodo sesleriň 3,3% aldy. Ykdysady Reformalar Partiýasynyň Rustam Rahmotzodo 2,5%, Komünist Partiýadan Miroj Abdullayew 1,17%, Sosialist Partiýadan Abdulhalim Gaffarzode 1,49% ses aldy. Merkez Saýlaw topary ahyrky netijäniň bir hepdäniň dowamyny oglan ediljekdigini aýtdy. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň täjik gullugy düzgün bozmalar barada habar berdi. Azatlyk radiosynyň videosy paýtagat Duşanbedäki bir saýlaw uçastagyna 2 adamyň saýlaw gutularyny saýlaw bületenleri bilen dolduruşy görkezilýär. Demirgazyk Hujan şäherine korrespondent bilen gurulmuş bolan 2 saýlawçy özleriniň birden köp bületen dolduranyny açaçan aýtdy. 2 saýlawçynyň ikisiniň de beýleki maşgala agzalarynyň adyndan ses berenligi aýdylýar. Bu tejribe Täjikistanyny beýkanundyr. Bu saýlaw Rahmonyň iň täsirli syýasy bäsleşi Islam Galkynyş Partiýasy beýkanun diýilip oglan edileli bäri geçirilýän ilkinji bäsleşik boldy. Ýurdun ýokary sudy 2015-nji ýylda Islam Galkynyş Partiýasyny terror gurulmasy hökmüne gadagyn etdi. Partiýa liderleriniň hem de resmiýetleriniň köpüsi tutsak edildi. Beýlekler tutka tutlugyň arasyna ýurtdan gaçdy. Ýurt içindäki ýeketäk hakyky opozisiýa topary Sosial Demokrat Partiýasy saýlawy boykot etdi. Partiýanyň lideri Rahmatullah Zoýurov Azatlyk radiosyna beren interwýusyny ses bermegiň hiç ýyl manysynyň ýokdugyny aýtdy. Bu egerde bir ähli kandidata garşy ses berse de Merkez Saýlaw Komissiýasy öz sanlaryny we netijelerini oglan eder diýdi. Opozisiýanyň basgylanmagy bilen hem de Rahmonyň ýurda berk gödäwçilik etmegi bilen bu saýlaw dagwaly ses berişlikden soň çaýkalan goňşy Kyrgyzstana ýa-da beýleki bir postsovet respublikasy Belarus'a ýaly başagaýlyga ýol açmaz. Döwlet mediýasy hem de Rahmonyň tarapdarlary onu 90-njy ýyllaryň raýat turşundan soň ýurda durnuklyk getiren adam hökmüne görkezýär. Awgustyň ahyrynda Rahmonyň dalaşgarlygy hödürlenmegi onuň gyrasy ýüşüp uly ogly Rustam Emomaliň wezipe dalaş etmegine ruhsat berjektigi barada çaklamalary soňlandyrdy. 32 ýaşly Emomali aprelde parlamentiň ýokarky palatasynyň başlygy wezipesine bellendi. Munyň bilen ol eger kakasy öz wezipesini ýerine ýetirip bilmese onuň ornuna geçer. Emomali paýtagat Duşanbeň häkimi bolup bu düşünýändi wezipeni hem eline saklaýar. Emomaliň miras düşerligi barada çaklamalary ilk başta 2016-njy ýylda Täjikistan prezidentlige dalaşgar bolmagyň aşaky ýaş çägini 35 ýaşdan 30 ýaşa çenli feshetmek üçin konstitusiýa üýtgetmegi ýerine başlady. Bu çäre Emomaliň prezidentlige dalaş etmegine ýol açmak üçin ädilen ädim hökmüne garaldy. Şeýle-de bu konstitusiýa üýtgetmeler Rahmona sansyz sapar prezidentlige dalaş etmek hukugyny berdi. Ýurtda dowam edýän agylyk oruny hasy berkitmek bilen parlament 2015-nji ýylyň dekabryna Rahmona milletiň lider diýen ad derejäni hem berdi. Bu dereje oňa sud jogapkärçiligine çekilmezlik hukugyny ömürlük elde girmesizlik mümkünçiligini berýär. 11-nji oktýabrda geçirilen saýlaw Täjikistanyna bu ýyl geçirilen ikinji ähli halk saýlawdyr. Mart aýyna ýurtda parlament saýlawlary geçirildi. Munyň netijesini Rahmonyň Halk Demokratik Partiýasynyň agdyklyk edýän ýene bir jübi parlamenti döredildi.